Ähliňize salam, Gyzykly Tm kanalyna hoş geldiňiz. Ilki bilen wideomyza başlamankak kanalyma agza bolmagy we laýk basmagyňyzy unutmaň. Başladyk onda wideomyza. Bu günki wideomda size InterVPN-de işleýän bir täze serwerini görkezjek. Onuň üçin Intera girýäs. Nastroýki ine. Şu serwer häzir şu wagt işläp dur. Şu günki sene hem 22 sentýabr. Dostlar üns beriň men beýleki öňki wideolarymyzda goýan serwerlerim häzir işlänok. Siz ýazýarsyňyz. Meselem öň goýan bolsam şu wagt ýazýaňyz. Bu serweriň işlänok diýip. Men şoň üçin azramyzy çislosyna ýagny senesine serediň. Men wideoň şu ýerinde ýene belläp geçýän her wideoda senesini çislosyna. Işläp aşakda belläp geçýän ýutuba girýän. Yaptı. Eger şular ýaly täze wideolarda suraty görkezmese-de wideonyň ýöne wideonyň özi görkezýär, mana görkezýär. Wideo göwnüňize ýaran bolsa, kanalyma agza boluň, wideolarymy dostlaryňyz bilen paýlaşsaňyz men sizden hoşal bolardym. Göwnüňize ýaran soraglaryňyzy kommentariýada teswirde öz kommentariýaňyzy belläp geçiň.